Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 27 fevralyny aksanyny Türkmenistanyň ýoldaşlary Erdoğan Doglan üni bilen gutladylar. Türkmenistanyň Türkiýe ansamperleri kömegi iberilmegi dowam edýär. Messi 700-nji golunu geçirdi. Manchester United 6 ýyldan soňra Kubok kazanny ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişle ýetirip geçelim. Türkmenistanyň ýoldaşlary Erdoğan Doglan üni bilen gutladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a Doglan üni münasibetli tüýsürekden gutlaklaryny we iň gowy arzularyny berdi. Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda gatnaşyklary ösdürülmegini siziň şahsy goşunyňyzy aýratyn bellemek isleýärin. Biz emele gelen iki taraplaryň dostlugyny gatnaşyklarymyza ýokary baha berýäris. Onun gelecekteki yurdun halklarının behbeytlerini mından veylekte ösürülecektiğine anan bildirýär diýilip döwlet başçylarymyzyň hatyna belenilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Recep Tayyip Erdoğan'a berkjan saglyk, bagtýarlyk, maşgala awadançylygyny, dostlukly yurdun dogany halkyna bolsa parahatçylyk, mından veylekte ösüş we awadançylyk arzu etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a Doglan üni münasibetli tüýsürekden gutlaklaryny we iň gowy arzularyny berdi. Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky syýasy, sowda, ykdysady, medeni insan-perwer we beýleki uğurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürilýäni gowandyrjydyr diýilip gahrman arkadamyzyň hatyna belenilýär. Mümkinçilikden peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmen Türk hyzmatdaşlygyny ösdürmäge goşýan goşuny üçin prezident Recep Tayyip Erdoğan'a minnetdarlyk bildirdi. Hemde oňa tüýsürekden berkjan saglyk, bagtýarlyk, ähli başlangyçlaryna üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistan'dan Türkiýe ansamperleri kömegi iberilmegi dowam edýär. Türkiýanyň Türkmenistana elçixanasynyň guramaçylygyny Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň ýer titremezleri uly beýramçylyklary uçuran sevitlerini ansamperleri kömekleriniň iberilmegi dowam edýär. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistana adatan daşary we dowlat ýaly elçisi Togan Oral Twitter jemgyýetçilik torunyň habar berişine görä Türkmenistanyň Türkiýe ansamperleri kömekleriniň iberilmegi dowam edýäni belenilýär. Soňky gezek 26 fevral gecesi Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň uçury bilen Türkiýe 130 sany kravat iberildi. Zerur bolan ansamperleri kömeklerini zerurlyk bolup duran ýerlere ibermek üçin tagalla edilýär. Şeýlekem Türkmenistanyň ozal hem 100 goşmaçy kravat we 60 ýyladyjy ýer titremezlerinde ejer çekenler üçin iberilipdi. Türkiýanyň Türkmenistana elçisi bu ansamperleri kömekleri üçin Türkmenistanyň Gyzyl Ýarym milli jemgyýetine, türkmen we türk raýatlaryna özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Messi 700-nji golunu geçirdi. 2022-nji ýylda Katarda geçirilen Dünya Çempionatyny Argentinanyň milli ýygnasy bilen çempion bolan Lionel Messi topar derejesindäki 700-nji golunu geçirdi. Häzirki wagtda Fransiýanyň pasajer topardan çykyş eden Lionel Messi'niň geçiren gollarynyň sany 700'e ýetdi. Ol bu gollary klub derejesindäki duşuşlyklarda geçirdi. Messi 700-nji golunu geçirmäge topardaşy Kylian Mbappe ýardam etdi. Şeýlelikde Messi Barcelona toparynyň düzüminde 672 gol, pasajer toparynyň düzüminde orta 28 gol geçirdi. Oňa bu üstünlügi ýetmek üçin 840 duşuşyk gerek boldy. Manchester United 6 ýyldan soňra kubok kazandy. Amerikaly işgöwer Glazerlaryň maşgalasynyň eýetçiligine Angliýanyň Manchester United topary 6 ýyldan soňra Angliýanyň ligasynyň kubogyny kazanyp nowatdaky üstünlüge ýa boldy. Katarly kompaniýalaryň hemde Elon Musk'yň satyn almagyna garaşylýan Manchester United topary telimçi Erik ten Hag bilen bolsa ilkinji kubogyny eledi. Angliýanyň ligasynyň kubogynyň final duşuşy geçirildi. Onu Manchester United topary bilen Newcastle United toparlary duşdy. Duşukda Manchester United topary 2-0 hasabyny ýeňiş kazandy. Ýeňiş kazanan toparyň gollaryny Casemiro we Marcus Rashford geçirdi. Şeýlelikde Manchester United topary 2017-nji ýyldan soňra Angliýanyň çempionatyna kubok kazanmak başardy. Mundan ozal 2017-nji ýylda Manchester United topary Jose Mourinho bilen Ýewropanyň ligasyny kazanypdy. Manchester United topary bu kazanan üstünlügi bilen kuboklarynyň sanyny artdyrdy. Mundan ozal bu topar Angliýanyň çempionatyna 20 gezek çempion bolupdy. 12 gezek Angliýanyň kubogyny, 21 gezek Angliýanyň super kubogyny, 5 gezek liganyň kubogyny, 3 gezek Çempionlar Ligasynyň kubogyny, 1 gezek Ýewropa Ligasynyň kubogyny, 1 gezek
UEFA'nın Super Kubogyny gazanan Manchester United topary soňky ýyllarda şowsuz çykyş edip jan köýerlerini gynandyrypdy. Täzeden güýçlenýän Manchester United topary Angliýanyň ligasynyň kubogyny gazanyp jan köýerlerini 6 ýyldan soňra gazanan kubog bilen begendirdi. Ene mehriban müştoklary Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanatyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Arkadaş şäherinden awaza çyny ýokary tezlikli otly gurlar. Birleşen Milletler Guramasynyň tehnik wekiliýeti Arkadaş şäherine ýokary baha berdi. Claudinho we Malcolm Rossianyň raýaty boldy. Şwetsal turganyň ötede dünýä rekordy. Hoşlaşasyn gelenok spektaklynyň ilkinji görkezilişi boldy ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indi sanyny görüşýänçek hoşda bolun.